الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير خلقه محمد وآله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين صدق الله العظيم Hormatly eziz doganlar, Essalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Allah tebarek we taala hemmämiziň okan namazlarymyzy we tutan arazalarymyzy we Allah ýolunda berýän sadaka ihsanlarymyzy öz dergahynda gabul eýläp, Allah din dünýämizi abat eýlesin. We Allah tebarek we taala eziz pygamberimiz Hazreti Muhammedin Mustafa sallallahu aleýhi we sellemniň mübarek Rabiulewwel aýynda dogan wagtyny bellemek niýet bilen Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme okaýan Mewlidi şeriflerimizi öz keremli dergahynda kabul eýläp, Allah tebarek we taala şol eziziň nury bilen nurlanyp, Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň sünneti seniýesi bilen amal eýläp, Kurany Kerime doly we dogry suratda sarylyp, Kurany Kerimi okap we şonuň içindäki manalara düşünip amal etmeklik hemmämize nesip etsin. We Allah tebarek we taala Kurany Kerimiň nury bilen nurlanyp amal edip, ahyr demimizde göwher iman bilen dünýäden gaýdyp, o dünýäde ahyretde adamlar näderini bilmän duran halynda, Hazreti Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi we sellemiň şefagaty bilen şefagatlanyp Jennetil Firdewsde Allah Tagalanyň mu'minler üçin taýýarlan nygmatlaryndan iýmek we içmek, guçmak nesip edip, bar nygmatyndan beýik nygmat bolan Allah Tagalanyň didaru jemalyny görmek, keşbi kemalyny görmek hemmämize we hemme türkmen halkyna we ýer ýüzündäki Muhammet ummatyna we Adam atanyň döwründen tä kyýamata çenli geljek Ummatlaryň hak pygambarlara ynananlaryna baryny Allah nesip etsin. We Allah tebarek we taala iki dünýäde baş ýokalar edip, Allah taala ýurdumyzy-da bütin dünýädäki musulman ülkeleri beladan beterden howpdan hatardan özi aman saklasyn. Eziz doganlar, Allah tebarek we taala Kurany Kerimde Bir aýat şerifede aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, Le in şekertum le ezidennekum we le in kefertum inne azabi leşedid. Eger siz Allanyň beren nygmatlaryna şükür etseňiz, Allanyň beren nygmatlarynyň gadryny bilip, Hudaýy doly we dogry tanap, Hudaýyň beren nygmatlaryny Hudaýyň islän ýerlerine harç edip, nygmatyň gadryny bilseňiz, Onda men nygmatyňyzy artdyraryn. Eger nygmatyň gadryny bilmeseňiz, onda meň azabym gatydyr, ol azap gelenden soňra hiç bir kimse ol azaby yzyna gaýtaryp bilmez diýýär. Elhamdülillahi wel minne. Hudaýa hamdy-senalar bolsun, Allah tebärek we taala nygmat üstüne bize nygmat berip dur, ýöne şu beren nygmatlarynyň gadryny bilmek, şükrüni bilmek. Hudaýyň beren nygmatyny Allanyň islän ýerlerine harç etmek hemmämize nesip etsin. Owal başdan bizi Allatagala haýwan etmän ynsan edenine şükür bolsun. Ynsanlaryň içinde owalky pygambarlara ummat etmäni ahyrzaman pygambary Hazreti Pygamberimiz Muhammet Mustafa sallallahu aleýhi weselleme ummat edenine şükür etmeli. Onuň içinde-de alhamdulillah Ymam Agzam mezhebinde bolanymyza şükür etmeli, onuň üçin içinde-de şu forum asuda, berkarar, uruşsyz, dawasyz, agzybir millet edip ýaradanyna şükür etmeli, onuň içinde-de bizi näme Türkmenistan ýaly bir asuda ýurtda, bolçulyk, bereketçilik bir ýurtda ýaşanyna Allaha şükür etmeli, Allah tebärek we taaladan eziz pygambarymyzyň hatyryna, bütün öwlüýa-i kiramlaryň hatyryna we eziz Allah Tagalanyň Esmaikel Hüsnasynyň hormatyna, Ismi Agzamyň hormatyna Allanyň keremli dergahyndan dilek-doga edýäs. Allah Tebarek we Taala biziň ýurdumyzy, biziň türkmen halkymyzy we ýer ýüzündäki Muhammet ummatyny, esasanda il-ýurt üçin zähmet çekýän baştutanlarymyzy, patyşamyzy, bütin ummaty Muhammediýäni Allah Taala beladan, beterden, howpdan, hatardan özi aman saklasyn. Allah Tagala biziň ýurdumyzyň garaşsyzlygyny, agzybirligini kyýamata çenli dowam etdirsin Hudaý. Eziz doganlar, biz beýik nygmatyň içinde. Allam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadysynda aýdýar, Pitne uýkudadyr, oýarana lagnat bolsun diýýär. Her bir döwletde, her bir milletde pitne bardyr, şony oýarana lagnat bolsun, pitnäni dörene, döredene lagnat bolsun diýip, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şoňa lagnat aýdýar. Seredeýliň, biziň bir ädim aňrymyz, ortadan bir granis geçýär, bir ädim aňrymyz Owganystan. Näçe ýyl bäri içinde pitne turup, pitnesi ýatman gelip ýör. Iki ädim aňrymyzda Yrak. Bir üç ädim aňrysynda näme, Falastina. Dünýäniň iňki ajy günlerini, dünýäniň iňki gamgyn günlerini, dünýäniň ýüzünde bütin Muhammet ummatynyň hasabyna dünýäde azap çekip ýörler. Şo taýlarda pitne turdy. O pitnäni ýatyryp bolanak. Onuň üçin eziz doganlar, bar barymyz bir agyzdan, barymyz bir ýürekden bolup gije-gündiz bäş wagt namazyň yzyndan Allam pitne tuzurmawer, Allam şu ýurdumyzy bela-beterden, halkymyzy şu asudalyk bilen ýaşamaklygy nesip edewer, bela-beter howp-hatardan özüň gorawer diýip ýalbaryp durmak bize bir näme Hudaýyň beren nygmatynyň gadyryny bilmek üçin hökmany suratda bir wajyp bolup dur. Allah dowamyny bersin. Allah kyýamata çenli agzybir ýaşaşmaklyk, ýaşamak hemmämize nesip etsin. Eziz doganlar, bilişiňiz ýaly, şu aý Rabiul Ewwel aýy, eziz pygambarymyzyň dünýäge gelen aýy. Indi bir Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme möwlüt okamak niýet bilen we okatmak niýet bilen ina Kakabaý hajy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ruhanatyna möwlüt okama niýet bilen hemmämizi üýşüripdir. Allah Tagala beren sadakalaryny öz keremli dergahynda kabul etsin. Bu okalýan möwlütleri-de Allah öz dergahynda kabul edip, din dünýämizi abat eýlesin. Indi eziz doganlar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hakda aýdar bolsak, Allah Tagala özüniň Kurany Mejidinde permaýyş edýär, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Eý Muhammed aleýhissalam, men seni ýaratmadym, megerem men seni dünýäye ibermedim, megerem seni 18 müň älemge rahmet üçin iberdim diýýär. Rahmet manasy nämedir? Er-rahmet hiýe iradetu isalil haýr, rahmet manasy haýyr ýetişdirmegi irade etmek, haýyr ýetişdirmegi niýet edip Allah Tagala eziz pygambarymyzy dünýäýe iberdi. Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellemiň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň özi diriligi-de rahmetdir, gabyrda bolmagy-da rahmetdir, ahyretde bolmagy-da rahmetdir. Pygamberimiziň rahmetlygy şonuň berekedinden şonuň berekedinden, şonuň haýryndan biz dünýäde ýaşap ýörüs. Şonuň üçin eziz doganlar, Allah Taala başga bir aýatda aýdýar, Auzu billahi mineşşeýtanirrajim, inneke leala hulukun azim, Eý Muhammed aleýhissalam, hakykatdan-da sen beýik ahlakly pygambersiň, ulakan ahlagyň eýesisiň diýip, Allah Tagala Allah bolup durup Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi Kurany Mejitde öwýär. Bir gün sahabalar Hezreti Aişadan birnäçe adam Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi towsif edip ber, şony bize düşündirip ber diýende, Ema takramu ala takraunal Kur'an, Kur'an okamaýaňyzmy diýende, okaýas diýende, onda hulukuhu hulukul Kur'an, onuň ahlagy Kur'anyň ahlagydy diýip aýdýar. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem Kur'any doly okady we doly düşündi we Kur'any amal eýledi. Kur'anyň ahlagy bilen ahlaklanyp, Kur'any durmuşynda ýaşan bir pygamber. Okap manalaryna düşünip, Kur'ana amal eden bir pygamber. Şonuň üçin Allah Teala Kur'an-ı Kerimde aýdýar: "Auzu billahi mineşşeýtanirrajim. Ve ma atakumur rasul fehuzuhu ve ma nahakum anhu fentehuhu." Ey Muhammed ummaty, size pygambaryňyz, ýagny Hazreti Resul Ekrem sallallahu aleýhi we sellem nämäni getiren bolsa, Şony alyň, şony tutuň, şonuň bilen amal ediň diýdi Allah Tagala. We ma nehakum anhu fentehuhu. Näme zatdan pygambaryňyz gaýtaran bolsa, näme zady pygambaryňyz islemäni şondan gaýdyň gaýtaran bolsa, şondan gaça duruň diýdi. Indi eziz doganlar, Allah Teala pygambarymyza şeýle bir mertebeler berdi, hatda ýene Kurany Mejidiň başga bir aýatynda aýdýar, A'uzu billahi mineşşeýtanirrajim, Kul in kuntum tuhibbunallaha fettebi'uni yuhibbukumullah we ýagfir lekum zunubakum. Aýt eý Muhammet aleýhissalam sen ummatyňa, eý ummatym eger siz Allany söýýän bolsaňyz, onda siz meň yzyma düşüň, Şonda Allah sizi söýer, Allah sizden razy bolar diýip aýt diýdi. Allah Tagala şu aýatda aýtmady, eger Allany söýýän bolsaňyz, Allanyň yzyna düşüň diýmedi. Allany söýýän bolsaňyz, meniň yzyma düşüň diýip aýt. Ýagny, Allany söýen kimse hökmany suratda eziz pygambarymyzyň yzyna düşmeli eken. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşen, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünnet-i seniýesi bilen amal eden adamy Allah söýjek, Allah şondan razy boljak eken. Näme üçin indi Allah Taala Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň yzyna düşmekligi bize salgy berdi? Çünki telefonlaryňyzy öçüriň. Näme üçin Pygamberimiziň yzyna düşmekligi salgy berdi? Çünki, Allah tebärek we tagalanyň özi gözel, bütin sypatlary-da gözel. Kurany Kerimde Allah Tagala aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Welillahil esmaul husna fed'uhu biha. Allah tebärek we tagalanyň gözel atlary bardyr. Allah Tagalanyň owadan atlary bardyr. Allahdan dileg edeniňizde şo atlary ara salyp dileg ediň diýýär. Indi Allanyň özi gözel bolandan soňra atlary gözel bolýar. Allanyň özi gözel bolandan soňra sypatlary gözel bolýar. Gözel zadyň isleýän zady iki zatdyr diýýär. Ilki özüniň gözelligini özi görmekdir, soňra-da başgalara görkezmekdir diýýär. Meselem, bir adam bir owadan, gözel täze bir maşyn alsa, ilki özi görýär, soň näme özgelere görkezýär. Ýa bir adam bazardan bir gowy eşik, egin-baş alsa, ilki özi geýip görýär, soňra näme, şony toýda, ýasda geýip, özgelere, adamlara görkezýär. Bes, gözelligiň islegi şol eken, özi görmeli, soň özgelere görkezmek, gözelligiň islän kada-kanuny. Allatagalanyň özi gözel, sypatlary gözel, ady gözel bolansoň, öz gözelligini Alla görenden soňra, bilenden soňra, Ynsan we jyn atly mahluklary ýaradyp, şolara-da özüniň gözelligini görkezme niýet bilen Alla älemi ýaratdy. Alla Tagala näme ynsany jynlary ýaratdy. Täki şu ynsany jynlar Alla Tagalanyň gözelligini görüp, Allaha gulluk etsin, Allany tanysyn diýip, Alla Tagala şu zatlary ýaratdy. Indi Alla Tagalanyň Gözelligini dünýäde görenler diňe musulmanlar. Allanyň gözelligini, Allanyň öz zatyny görüp bolmaýar, ýöne Allanyň rahmetiniň eserlerini görüp, bu giden ýedi gat asman, bu giden ýedi gat ýerdäki bütin gözellikler hakyky gözelligiň eýesi bolan bir zatdan gelenligini imanyň nury bilen, imanyň yşygy bilen mu'min musulmanlar görüp başarýar. Ýöne şu gözelligi Allanyň gözelligi dowamly bolandan soňra dünýäde görmek bilen gutarmaýanlygy sebäpli Alla jennet diýen bir mekany ýaratdy, musulmanlary täki şo jennetine salyp, tä ebedi dowam yzy gutarmazça ýagdaýda ebedi ýagdaýda näme Allatagala öz didaryny, öz gözelligini görkezme niýet bilen jenneti taýýarlap goýdy. Bize şeýle bir Allanyň barlygyny, şeýle Allanyň gözel sypatlarynyň barlygyny, adynyň barlygyny, jenneti, dowzahy bize her bir zady tanydan kim boldy? Eziz Pygamberimiz Muhammet aleýhissalatu wessalam boldy. Şonuň üçin Allah Tagala başga bir hadysyň kudsysynda aýtdy, Lewlâke lewlâke lemâ halaktul eflâk Eger seni ýaratmasadym, eger seni ýaratmasadym, eý Muhammet aleýhissalam, sen bolmasadyň, onda asmanlary, ýerleri, dünýe we ahyreti hiç bir barlygy ýaratmazdym diýdi. Näme üçin ýaratmazdym diýýär? Çünki bu zatlary tanydan, Allany, ahyreti, dünýe we ahyreti tanydan bir tanatgujy, bir mugallym. Bir şu zatlary bize düşündiriji bir zat bolmasa, Allanyň ýedi gat asman, ýedi gat ýeri ýaratmagyny manasyz boljakdy. Şonuň üçin pygambarymyz aýtdy, Seni ýaratmasadym, älemleri ýaratmazdym diýip, pygambarymyza şu täji, şu öwgini pygambarymyza näme mynasyp görüp şeý diýip mertebesini galdyrdy. Garaz, pygambarymyz sallallahu aleýhi wesellemiň öwgüsi hakda kän aýatlar bar we kän hadyslar bar. Ynha, alhamdulillah, biz-de şu wagt şol eziziň dünýäge gelen aýynda otyrys. Allaha şükür, Rabiulewwel aýy gelenden soňra eziz Allamyz şol eziz pygambarymyzyň hatyryna ýurdumyza rahmet ýagynlary ýagdyrdy. Döwlet derejesinde Hudaýa şükür metjitlerimizde pygambarymyz sallallahu aleýhi wesellemiň ruhuna möwlütler okaldy. Patyşamyz şu hakda ýörite karar çykaryp, möwlüt okamaga rugsat berdi. Bu zatlar owal Huda, galyberse eziz pygambarymyzyň hatyryndan bolýar. Allatagala şol eziziň hormatyna ýurdumyzy, bütin türkmen halkymyzy, bütin muhammet ummatyny bela-beterlerinden Allanyň özi gorasyn. Indi biz gije-gündiz şükür etmeli şol ezize pygambar neme ummat bolanlygymyza. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hakda Töwratda, Injilde, Zaburda we beýleki asmany kitaplaryň barysynda Pygamberimiziň dörejegi, Pygamberimiziň ahyr zamanda şeýle bir pygamber bolup dünýäýe geljegi hemme kitaplarda aýdylan. Hatda Adam atamyz Şeýtan aleýhillananyň waswasasy bilen Jennetde Allah Tagalanyň bugdaý agajyndan iýme diýen agajyndan iýdi, Allanyň diýenini etmän jennetden kowuldy, birnäçe ýyllap Allaha aglap, eňräp, toba edip, Hudaýa ýalbardy, näçe ýüz ýyl aradan geçenden soňra Allah Tagalaga ýalbardy, Eý Allahym, Muhammet pygambaryň hatyryna sen meň günämi bagyşla diýdi. Şonda Allah Tagala Adam atadan sorady, Sen ony nirden bilýäň diýende, onda men, Sen meni ýokdan bar eden wagtyňda, maňa jan beren wagtyňda, gözümi açyp Arşyň gupbalaryna seredenimde, Arşyň gupbasynda Lä ilähe illallah, Muhammedun Resulullah diýip ýazylan eken. Manasy, Allahdan başga gulluk edere zat ýokdur, diňe ýeke-täk bir Allah bardyr, Muhammet aleýhissalam Allanyň resulydyr diýip ýazgy ýazgyny gördüm we şo taýda bildim, eger-de seniň ýanyňda şol eziziň hatyry beter belent bolmasady, onda sen ony öz adyň gapdalyna goşup arşyň gupbalarynda ýazmazdyň. Şondan bildim diýipdi. Eziz Pygamberimiz sallallahu aleýhi weselleme ara tutup ýalbarany üçin Allatagala Adam atanyň günäsini geçdi. Adam atanyň tobasynyň gabul bolmagy üçin pygamberimizi wesile etdi, şonuň hatyryna günäsi bagyşlanyldy. Hatda Musa aleýhissalam Töwratda pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň towsifatyny, şonuň sypatlaryny, şonuň ahlagyny okap, görüp, Wah, käşgi şol ezize ummat bolsadym diýip arzuw etdi. Ynha, şeýle öňki pygambarlaryň hemmesi pygambarymyz hakda ahmyr çekdi, şoňa ummat bolmagy höwes etdi. Şeýle bir eziz pygambarymyzyň ummaty bolup durus, indi biz şoň gadyryny bilmeli, şonuň şükürini bilmeli. Pygambarymyz sallallahu aleýhi wesellemiň gadyryny bilmek näme bilen bolýar? Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň gadyryny bilmek, Allanyň bizi şoňa ummat edenliginiň şükürini bilmek başda iman, Allaha, perişdelerine, pygamberlerine, Allanyň asmandan iberen kitaplaryna, haýyr we şeriň Allanyň ýaradýanlygyna, ölenden soň direljekligimize, ýagny kyýamat gününe ynanyp, başda iman we bäş wagt namazymyzy okap, Yslamyň bäş parzy bolan, namaz okamak, araza tutmak, üşür-zekat bermek, urgy-çatallara haja gidip gelmek, La ilahe illallah Muhammedur Resulullah diýip şu bäş işi berjaý edip, esasy gije-gündiz Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň sünnetine amal etmek gerek. Pygamberimizi söýmek, Pygamberimiziň sünnetini berjaý etmek bilen bolýar. Pygamberimiziň sünneti nämedir? Sünnet diýeni näme? Sünnet diýeni aslynda bir ýol. Ýagny pygamberimiziň ýörän ýoluna sünnet diýilýär. Sünnet üçe bölünýär. Sünnetu kawliýe, söz sünneti, sünnetun fa'liýe, sünnetun takririýe. Ýagny söz bilen aýdylan sünnet nämedir? Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň aýdan sözleri. Meselem, Pygamberimiz märekä gelende Esselamu aleýkum diýip girer eken. Biz şony Pygamberimiz edipdir diýip, şuny aýdypdyr diýip aýtmak Pygamberimiziň sünnetini berjaý etmek. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem namazda Subhaneke okar eken. Pygamberimiz Subhanekeni okapdyr diýip okamak sünnet. Pygamberimiz namazda Elhamdan öň Auzu bismillah aýdar eken. Şony aýtmak sünnet. Ýa Subhane Rabbiyal Azimi üç gezek aýtmak sünnet. Garaz şu pygamberimiziň aýdan zatlaryny aýtmaklyk şu pygamberimiziň sünnetini berjaý etmek. Ikinji bir sünneti sünnetun fa'liýe. Ýagny kylan sünnetleri, eden sünnetleri, ony aýtmandyr, ýöne durmuşda eden işleri. Meselem öýe girende sag aýagy bilen giripdir, çykanda çep aýagy bilen çykypdyr. Her bir zadyny geýende sag tarapy bilen geýip, çykaranda sag tarapy bilen, çep tarapy bilen çykarypdyr. Garaz pygamberimiz Adamlar bilen nähili ahlakda gatnaşýan eken? Pygamberimiz näme işleri edýän eken? Pygamberimiziň eden işlerini etmek bu sünnetun fa'liýe bolýar. Üçünji sünnetun takririýe pygamberimiziň özi etmändir we aýtmandyr, ýöne başga biriniň edenini we aýdanyny görüpdir we şonda gadagan-da etmändir. Muňa diýilýär sünnetun takririýe. Ýagny başga birinde görüp ýa başga birinden eşidip şony gadagan etse ol pygamberimiziň näme sünneti takririýesi bolýar. Garaz pygamberimiziň sünnetini bilmek üçinem Kurany okamak gerek, Kuranyň içindäki manalara düşünip şony durmuşda ýaşasak inşallah pygamberimiziň beýik sünnetleri bilen amal edip iki dünýäde baş ýokary bolan näme ummatlardan bolarys. Indi eziz doganlar Allah Tagala bize şeýle bir mümkinçilikler berdi, şu eziz ýurtda, parahat dünýäde ýaşap ýörüs, şonuň üçin geliň gaýrat edeýliň, şu döwlet, şu Türkmenistan ata Watanymyz hakda, bütin türkmen halky hakda gije-gündiz dileg-dogalarda bolaýlyň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem bir hadysynda aýdýar, Allah tebärek we taala bir ýerlere bela iberer. Şu bela iberen ýerlerinde perişdeler şu bela-beteri, afaty bir ýurduň, bir obanyň, bir şäheriň üstüne getirer. Şo ýere gelenlerinde bir ýerde Kuran okalýan bolsa, şol ýurtda, şol şäherde, şol obada Kuran okalýan bolsa, Allaha aýdarlar diýýär perişdeler, Eý Allahym, bu ýurtda Kuran okan adamlar bar eken. Kurany öwrenýän adamlar bar eken, näme edeýli diýende, Kuran okalmaýan ýerlere äkidip döküň diýip aýdar diýýär. Ynha, eziz doganlar, Kuran okamak şeýle bir bereket zat, üstüňe gelen belany Kuran okalmaýan ýerlere äkitmekligine sebäp bolýan bir zat, onuň üçin gaýrat edeýliň, biziň ýurdumyzda döwletimiz, padyşamyz ýörite her bir mesjitde aýlykly-günlükli ymamlar tutup goýupdyr. Şol ymamlar ertirden tä ýassy namazyna çenli halkyň hyzmatynda, halkyň nikasy bolsa gyýyp berip dur, halkyň dileg-dogasy bolsa bitirip dur, halkymyzyň üçi, ýedi sadakalary bolsa baryp sowup berip dur we namazlaryny bolsa şo taý baryp namazlaryny okap berip dur, bilmeýän zadymyzy. Şerigatda, durmuşda bilmeýän zadymyz bolsa gaýrat etmeli, baryp şolardan sorap durmaly we mesjitdäki ymamlarymyzdan baryp Kurany okap, Kurany öwrenjek bolmaly. Biz Kurany okap, inşallah öwrensek, Allah Tagala ýurdumyzy mundan-da beter gülleder, mundan-da beter abat eder we tä kyýamata çenli näme parahatçylygyny dowam etdirer. Onuň üçin gaýrat edeýliň. Kurana üns berjek bolaýlyň, Kurany okap Kurana amal etjek bolaýlyň. Inşallah Kurana amal etsek Allah Taala bizi iki dünýäde näme baş ýokary eder. Indi eziz doganlar şu Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem hakda Sofy Allaýar işanyň Pygamberimizi öwüp aýdan birnäçe dürdäne sözleri bar. Şony aýdyp, ondan inşallah mewlid okamana başlajak. Biziň Orta Aziýada Sopy Allaýar diýen özi asly ýeri Buharaýy Şerif tarapdan Sopy Allaýar işanyň Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemi öwüp aýdan. Birnäçe bendi bar. Inşallah şuny siziň dykgatyňyza hödürlemekçi. Durudi biadad hadi din ga Rasulur rahmeten lil alemin ga Sansyz salawatlar, sansyz salamlar bolsun adamlary dine gönükdiriji pygambara. Ol kimdir? 18 müň älemlere rahmet üçin iberilen Resul bolan Muhammet aleýhissalamga sansyz salatlar we sansyz salamlar bolsun. Hudanyň dosty Muhtarul Kureýşi mydam ümmet üçin talhardy aýşy. Ol Hudanyň dostudyr, özi-de Kureýş diýen taýpasyndan saýlanyp seçilen bir pygamberdir, mydam ummaty üçin talh erdi aýşy, ýaşaýşy ummat üçin ajy bolup geçdi diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem yslam dinini ýaýratmak üçin, yslam dinini halkyň aňyna guýmaklyk üçin, yslam dinini halka ýaşatdyrmak üçin, ynsanlara medeniýeti, durmuşy, dünýewi we uhrawi durmuşy öwretmek üçin 23 ýyllap zähmet çekdi, 23 ýylyň dowamynda gaýry dinler bilen, medeniýetsiz halklar bilen 64 gezek Näme uruş-dawa edip, 23 ýylyň dowamynda şeýle nadan bir halky dogry ýola saldy. Araplar taryhda şeýle bir nadan durmuşa düşdi, hatda Hudaý saklasyn taryhda eşidilmedik, görülmedik bir ýagdaý öz gyzlaryny diriligine gabyr gazyp, diriligine gabyrda gömdüler. Näme üçin? Sebäp şo döwürde araplarda zyna-da ýaýgyn, hemme haramlyk rowaç alan, hatda şolar gyzlarymyz gelejekde kämillik ýaşyna ýetip biziň ar-namysymyzy depeleder diýip, şo düşünjeden gorkup, çagalaryny öldürmän şu diriligine ýere gömdüler. Bir gün hezreti Omar razyýallahu anh Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň ýanynda hem aglaýar, hem begenýär, nämä begenýäň, nämä aglaýaň diýende, hezreti Omar razyýallahu anh özüniňem bir gyzyny şoporym ýere gömenleriň biri, şo ýadyma düşende aglaýan, ýöne yslam dini biziň dadymyza ýetişip, pygamberimiz biziň dadymyza ýetişenine-de begenýän diýipdi ýa şeý diýipdi ýa. Şo döwürde şeýle bir azgynlyk bolan, adamlar bir-birine duşman. Bir iki dogandan dörän nesiller bir-birini öldürip, atyşyp şeýle bir nadanlyk bolan döwründe Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem olara we älemlere näme rahmet bolup geldi, medeniýeti, ýaşaýşy, durmuşy bize öwretdi. Indi eziz doganlar, diriligine gyzlaryny gömýän eken diýdik şolar. Bu taryhda eşidilmedik, görülmedik diýdik. Ýöne gynansak-da häzir-de diriligine öz çagalaryny, öz doganlaryny gömýän adamlar häzirem aramyzda ýok däl. O nähili? Şu wagt ýer ýüzünde tirýek, geroin diýen bir bela bar, kokain, tirýek, geroin, şular ýaly belalar dünýäniň ähli künjeginde bar, biziň Türkmenistanymyzda-da ýok däl. Seredeýliň. Bular puluň ugruna düşüp, nebsi şeýtanyň ugruna düşüp, baryp daşary ýurtlardan tirýek geroin getirip, haram pullar bilen getirip, şony asuda, agzybir milletiň ýaşlaryna şu zatlary satyşdyryp, öz türkmen doganlarynyň agzyny hapalap, tirýek geroinden neşekeş edip, netijede birnäçe öýüň öýleri ýykyp, Birnäçe gözel-gözel gelinlerimizi dul goýup, birnäçe çagalary ýetim goýmaklyga, birnäçe eje-kakalaryň ýüreklerini agladyp, şolary gynandyrmaklyga sebäp bolýarlar. Hudaý eýlemesin, Hudaý görkezmesin şolar ýaly tirýek-gereýin satmakdan. Allam daş etsin. Ýöne, biziň Muhtasarul Wakaýa atly kitabymyzda getirýär, halkyň arasynda fesat döreden, Halkyň arasynda haramlygy döreden, halkyň arasynda bozuklygy döreden, halkyň arasynda şular ýaly haram zatlara rowaç beren adamlara ölse jenaza düşmez diýipdir. Bir adam tirýek satýan bolsa, geroin, kokain şular ýaly haramy zatlary satýan bolsa, döwletiň gadagan eden. Tirýek geroin, kokain, arak şu zatlary hem döwlet, hem Allah, hem pygambarymyz, hem Kuran şu zatlary gadagan edip dur, şonuň haramlygyny aýdyp dur. Ynha şu zatlara rowaç beren adamlara jenaza düşmez diýýär, onuň üçin berk belläň, şolar ýaly adamlaryň jenazasyna barmaň, şolaryň ýaly adamlaryň toýuna sadakasyna barmaň. Çünki şo haramy zatlary satýan hem Allanyň duşmanydyr, hem eziz pygamberimiz Muhammet aleýhissalamyň duşmanydyr, hem Kurana garşy gelmekdir, hem döwletimize garşy gelmekdir, hem padyşanyň kanunyna garşy gelmekdir, hem Türkmenistanyň Konstitusiýasyna garşy gelmekdir. Çünki padyşamyz täzelikde şu ýörite tirýek, geroin şu zatlar hakda karar çykardy, şu zatlar hakda berk tabşyrygy berdi, ýörite Oba adamlara tabşyryp şu zat hakda döwletem berk işläp dur Allah mundan-da beter berk işlemeginiň dowamyny bersin janlary sag bolsun. Ynha eziz doganlar şeýdip tirýek satyp geroin satyp biziň ýaş oglanlarymyzy ýaş nesillerimizi gyryp barýalar şunuň özi diriligine şolary näme weýran eýlemek. Pygamberimiz salla Pygam Allah Teala bir hadisin kudsyda aýdýar, El ademi bunyanur Rabb. Adamyň bedeni Hudaýyň salyp goýan bir jaýy mysalyndadyr. Mel'unun men hedeme bunyanar Rabb. Hudaýyň salyp goýan jaýyny ýykan melgundyr diýýär. Ýagny Allanyň rahmetinden daşlaşdyrylandyr diýýär. Bu göwräni Allah tebärek we taala tirýege, geraýyna, şolar ýaly haram zatlaryň ugrunda çüýretmek üçin, kül etmek üçin bermedi. Bu göwräni Allah taala owwal Allaha ynanmak, iman üçin, yslam üçin, haka gulluk etmek üçin, ýurduňa, padyşaňa, watanyňa, milletiňe hyzmat etmek üçin, Agzybir durmuşda ýaşamak üçin berdi, emma gynansak-da şolar ýaly haram zatlary getirip satyp, biziň ýaşlarymyzy zaýalap, şeýle Hudaýyň salyp goýan sahtymanyna hyýanat edýänler bar. Allah tebärek we taala şolar ýaly haram zatlary satýan, şolar ýaly haram zatlaryň söwdasyny edýänler hakda ir-u-giç toba geljegi bolsa Allah tizden-tiz şolara toba nesip edip, şol haram zatlaryny taşlap, ökünip, Öňki eden etmişlerine gynanyp, aglap-eňräp toba edip indi şo zatlaryny satmany, iline, gününe, watanyna, döwletine, padyşasyna, Allasyna, pygambaryna hyzmat etmek nesip etsin. Ýok, ir-u-giç şolar düzelmejek bolsa-da Allatagala şolary tizden-tiz aramyzdan ýok edip, heläk edip, Allatagala şolar ýaly fesatdan, şolar ýaly haramlykdan biziň aramyzy arassalasyn Hudaýym. Eziz doganlar, şu taýda aýtdym, mydam ummat üçin talh erdi aýşy. Pygamberimiziň elmydama ummat üçin durmuşy ajy ýagdaýda geçdi, kyn durmuşlary geçirdi diýýär. Özüňiz pygamberimiziň taryhyny okanlar bilýändir. Pygamberimiz durmuşda hiç bir gün görmedi, çagalykdan ýetim galdy. Soň Mekgeden Medinä göçmeli boldy. Kän yslam üçin jepa çekdi. Adamlaryň medeniýetli bolmagy, durmuşda, dünýede ahyretde gowy ýaşamagy üçin kän zähmetler çekdi. Owwal Huda şol eziz pygambarymyzyň hormatyndan biz şu wagt ýaşap ýörüs. Pygambarymyz sallallahu aleýhi we sellem kän sahabalary taýýarlap, bütin dünýäýe Sahabalaryny iberdi, Baryň, yslamyýeti bütin dünýädäki halka öwrediň. Dini dünýän, dini durmuşy milletlere öwrediň diýip, kän sahabalary iberdi. Ynha, şol döwürde gelen sahabalardan birnäçesi biziň ata Watanymyzyna, Türkmenistana gelip, biziň ata Watan, ata-babalarymyza yslam dinini öwredende, biziň ata-babalarymyz musulmançylygy, Yslam dinini meýletin kabul etdi. Uruşsyz, dawasyz, şol sahabalaryň gelip düşündirmegi esasynda uruşsyz, dawasyz yslamyýeti, imany kabul etdi. Şonuň üçin biziň ata-babalarymyza türki iman diýip at goýuldy. Türki iman diýdigi türki halk imanly halkdyr. Türki halk imanly halkdyr. Türki halk diýip kimlere aýdylýar? Orta Aziýadaky ýaşan özbek, gazak, türkmen, Hawa, şularyň hemmesine türki halk diýilýär. Ýöne şu türki halklaryň içinde-de iňki asly, iňki düýbi türkmenlerdir. Şu türkmenler ony görýäňmi, türki iman, türki halk imanly halkdyr diýip aýdyldy. Soň wagtyň geçmegi bilen türki iman, türki iman, türki iman, türkiman, türkimen, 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 türkmen boldy. Wagtyň geçmegi bilen şo türki iman sözi ýeňleşdirilip, türkmen adyna neme edildi. Ata-babalarymyzda biziň näme düýbümizde imanly bolmak, imana, yslama, Allaha hormat goýmak biziň ata-baba ganymyzda bar. Ynha, şol pygambarymyzyň gije-gündiz zähmedi esasynda şeýle boldy. Şonuň üçin türkmen halky Allasyna, pygambaryna wepaly we hanafi mezhepli, ýurduna, halkyna wepaly bolan bir agzybir millet. Biziň şeýle bolmagymyzam şol eziz pygambarymyzyň hatyryndan bolup dur. Emes mewjud anyň dek göwheri päk, Delil oldur ki geýdi täji löwläk. Hiç bir barlyk onuň ýaly päk däldir. Hiç bir barlyk onuň ýaly arassa däldir. Onuň ýaly hiç bir ynsan ýokdur. Oňa delil, Lewläke lewläke lema halaktul efläke diýen täji geýmegidir diýýär. Indi bu taýda lewläke lewläke lema ahlak lema halaktul efläk diýeni bir kellä geýdirilen täç däl, ýöne pygambarymyzyň şany hakynda, pygambarymyzyň şöhraty hakynda aýdylan bir hadysyn kudsi, Seni ýaratmasadym, seni ýaratmasadym, 18 müň älemleri ýaratmazdym diýip, Allah Tagalanyň şeýle öwgüsine mynasyp boldy diýýär. Oşol şahin şehi kim şem'i dindur, Anyň perwanasy ruhul emindur. Oşol, ýagny ol pygambar şalaryň şasydyr we diniň çyrasydyr. Yslam dinini bize görkezen, bize öwreden şoldur. Onuň kömekçisi, onuň üstünde ganat gerip uçan Hazreti Jebraýyl aleýhissalamdyr diýýär. Dogrudan hem Pygamberimiz sallallahu aleýhi we selleme wahyny getiren, Allahdan wahyny getiren pygamberimiz. Ynha onuň perwanasy, perwana diýip asly pars sözi, kefelege, kebelege aýdylýar. Onuň üstünde uçýan Jebraýyl perişdedi diýýär. Diýdi Mabut anyň atyn Muhammet, Makamatyga hergiz ýetmedi hat. Allah Tagala onuň adyna Muhammet diýip at goýdy. Muhammet diýdigi köp öwülinen, gaty köp öwülinen, ýedi gat asmandaky perişdeler, ýedi gat ýerdäki bütin mahluklar, kafyrlardan başga her kes ony öwýär. Allanyň özi öwüp dur, bütin näme diýip öwdi, Inneke leala hulukun azim, sen beýik ahlakly pygambersiň. We ma arselnake illa rahmeten lil alemin, seni 18 müň äleme rahmet üçin iberdik diýip, Allah Tagala pygamberimizi öwüp dur. Şonuň üçin köp öwülnenligi sebäpli oňa Muhammet diýip at goýdy, Allah Tagala onuň makamyna, onuň mertebelerine, Onuň derejesine hiç bir hat-endaza ýetişen däldir, hiç kim onuň derejesine çykan däldir diýip diýýär. Hatda geçen öwlüýalardan Allahu aglam, Allah gowusyny bilýär, ýa Mansur Hallaç ýa-da Nesimi. Şu ikisiniň biri bir beýik Alymlaryň, öwlüýalaryň biri pygamberimiz hakda aýdýar, Lehu himemun la munteha likibariha lisigariha. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şeýle himmetleri bardyr, onuň şeýle gujur-gaýratlary bardyr. Pygamberimiziň Allah ýanynda şeýle derejeleri, mertebeleri bardyr. Onuň iň kiçisiniň müntehasy ýokdur. Ýagny pygamberimiziň himmetiniň, gujur-gaýratynyň kiçisiniň soňy ýokdur. Beýiginiň-ä hiçem soňy ýokdur diýen manada. Şu beýti okaýar-da, Beh, Allanyň ýanynda şeýle derejesi bolsa, pygamberimiziň şeýle himmeti bolsa, näme üçin ummatynyň baryny gaýgysyz-hasratsyz ýagdaýda jennete alyp gitmeýärkä, şuny Alladan dilese bolmaýarmyka diýip diýýär, şu gepi bir ýüregine getirdi diýýär. Hä? Şuny Mansur Hallaç şu duýgyny ýüregine getirdi diýýär. Pygamberimiziň iňki kiçi himmet, gujur, gaýratynyň, edermenliginiň iň kiçisiniň soňy bolmaýan bolsa, ulusynyň-a hijem soňy ýok. Şeýle ýagdaýda ummatyna baryny bihasap jennete äkidäýjek, dilese Alla berjek eken-aý, şuny näme üçin etmedikä diýip bir ýüregine bir pikir getirdi diýýär. Soň. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem onuň düýşüne girip, näme şu bolup durulan hemme zat Allahdanlygyna, Allahsyz çöp başy gymyldamaýanlygyndan habaryň ýokmy diýip aýtdy diýýär. Maňa şu burum şübhelendiňmi diýip aýtdy diýýär. Şonda ýa Resulallah toba etdim diýende, o öwlüýä kişi-de, sebäp öwlüýä kişiniň şu wagt düýe birden büdräp ýykylsa aýagy döwülýär, dogry dälmi? Uly zat Ýykylanda hökman bir ýeri döwülýär. Makam mertebesi belent bolan öwlüýalar-da bir ýerde ýalňyşsa, onuň çäresi-de, jezasy-da agyr bolýar. Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Yslamyň gylyjy bilen soýulmasaň men razy bolmaryn diýdi. Ýöne biz beý diýmeli däl, bä pygamberimiz şuň günäsini geçmändir-aý diýmeli däl. Pygamberimiz öz ýagşysyny bilýär. Pygamberimize şek-şübhe etmeli däl. Şonuň üçin Mansur Hallaç dawa nime soýuldy diýýär. Aýtjak bolýanym, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň makam mertebesine hiç kim ýetip bilmändir. Düşürmeý ýer ýüzüge saýasyny, ýetirdi arş öýüge paýasyny. Allah Tagala onuň saýasyny, onuň kölegesini ýer ýüzüne düşürmedi. Näme üçin? Çünki ol nurdan. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem aýdýar, Men nurdan ýaradyldym diýýär. Allah Tagala ony nurdan ýaradandan soňra nuruň, ýagtylygyň kölegesi bolmaýar. Näme üçin Allah ony nurdan ýaradyp ýere saýasyny düşürmeýär? Çünki Allah Şonuň saýasy bolsady, o-da ýere düşsedi, şu pygamberimiziň saýasynyň düşen ýerinden adamlar gelejekde şu ýeri depeläýmesin diýip, şonuň ýer ýüzüne saýasyny düşürmedi. Pygamberimiz aleýhissalamyň saýasyny depelemekligi Alla rowa görmedi. Şonuň üçin oňa saýa bermedi. Ynha, ýer ýüzüne onuň saýasyny düşürmedi, emma arş öýüne, Arş-y aglaýa Allatagala onuň paýasyny degirdi diýýär. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam Magraç gijesini hemmäňiz bilýänsiňiz, Magraç gijesinde Pygamberimiz arşa çenli çykdy, şony aýdýar. Gadam basgan menazil erdi pür atyr, Sahabul ebýaz erdi başyda çetir. Pygamberimiziň gadam basan ýeri atyrdan doly bolup, Atyryň ysy geler durardy diýýär. Hatda pygambarymyzyň şu bedeninden çykýan deri atyr müşki ambar bolup ys saçardy diýýär. Medinedemi Mekgede bir guýy bardy diýýär, suwy ajyp diýýär. Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellemiň derlän derinden bir damjany şoňa atdylar. Şu wagtam süýji suw bolup galdy diýýär. Şol günden bäri Pygamberimiziň gadam basan ýeri ys seçerdi, ak bulut onuň başynda saýawan bolardy diýýär. Hemişe Pygamberimiziň üstüne Allatagala bir ak bulut saýawan etdi. Şo saýawanyň aşagynda Pygamberimiz aleýhissalam näme? Gezdi. Şony aýdýar. Jemali ni'metu matlubu kewneýn kemalidan muýessere kabe kawseýn. Iki dünýäniň Pygamberimiz aýdýar-da, Pygamberimiz iki dünýäniň islegidir. Pygamberimiz iki dünýäniň nygmatydyr, iki dünýäniň gözelligidir. Ol kämilliginden ýaňa Allatagala bilen göz bilen gaşyň arasy ýaly ýakyn bolup gepleşmek mümkinçiligine ýetişdi diýýär. Şerafet mundan ötmez sünnetu farz ýörüse tä huruji dabbetul arz. Eger-de pygambarymyzyň dini bolan sünnet bilen parz ýöräp dursa, her bir milletde, her bir döwletde Allanyň parzy we pygambarymyzyň sünneti ýöräp dursa, tä kyýamata çenli ýöräp dursa, ondan aňyrda abraý, Ondan aňyrda bagyt, ondan aňyrda gowluk bolmaz diýýär. Ynha, Alhamdülillahi wal minne, Hudaýa şükür biziň Türkmenistan watanymyzda-da her günde bäş wagt azanyň sesi gygyrylyp dur, her günde bäş wagt namazlar okalyp dur, jumgalar okalyp dur, aýytlar okalyp dur, döwlet derejesinde gurbanlyklarymyz çalnyp dur, döwlet derejesinde araza aýy arazamyz tutulyp dur. Inşallah, Allanyň parzy bolan buýruklary berjaý edilip durulsa, pygamberimiziň sünnetleri bolan amallary ýerine ýetirilip durulsa, şondan aňyrda bagt bolmaz diýýär. Heme dinden bolupdyr dini bala, Guwahi Hazreti Wajib Taala. Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň dini hemme dinden, hemme ýoldan beýik bolupdyr. Pygamberimiziň dini haýsy dindir? Yslam dini. Musulmançylyk dini hemme dinden ýokary bolupdyr. Oňa biziň şaýadymyz Allah Taalanyň özüdir diýýär. Allah Taala Kurany Kerimde aýdýar, Auzubillahi mineşşeýtanirrajim, Inned-dine indallahil islam. Hakykatdan-da Allanyň ýanynda kabul bolan din yslam dinidir diýýär. Allah Taalanyň ýanynda kabul bolan din yslam dinidir. Diniň dogrusy yslamdyr. Owalky pygamber Adam atanyň döwründen tä kyýamat deme pygamberimiz Muhammet aleýhissalamyň döwrüne gelýän hemme pygamberleriň dini şu yslam dinidi. Hemme pygamberler Allanyň birligi hakynda, perişdeler hakynda, pygamberler hakynda, asmandan gelen kitaplar hakynda, haýyr-şeriň Alladanlygynda we ölenden soň direljekligimiz hakynda, ýagny kyýamat güni hakynda hemmesi bize näme? Şu imany meseleleri öwredip gitdiler. Ýöne, elbetde, öňki pygamberleriň furugy dinde, ýagny diniň şahalarynda tapawut bardy. Mysal, namaz biziňki bäş wagt bolsa, olaňky 50 wagt namaz. Biz bir zatdan toba etsek, öňki eden nädogry işimizi taşlap, dogry ýola gönükmek bilen bolýar. Üstümize hapa degse, ýuwmak bilen arassalanýar. Olaň üstüne hapa degse, şu taýy hökmany suratda kesip aýyrmaly eken. Ýa namaz okajak bolsalar, diňe mesjitde okamaly eken. Emma biziň dinimizde, biziň furugy dinde bize aňsatlyk kän. Şonuň üçin şu taýda aýdýar, Iňki kabul bolan din yslam dinidir diýýär. Indi eziz doganlar şu taýda siziň dykgatyňyzy bir zada çekmekçi. Allaha şükür biziň ata-babalarymyz Allaha ynanan eziz pygambarymyza ummat bolan Ymam Agzam mezhebinde ýörän bir türkmen halkymyz bar. Gynansakda bir täze akymlar döräp, bir topar ýurdy bulajak bolup, türkmen halkynyň agzybirligini bulaşdyryp, garaz, agzalalyk tohumyny ekme niýet bilen, ortada türkmen halkynyň agzybirligi, dini däp-dessurlaryny elden alma niýet bilen birnäçe nädogry akymlar köpelip barýar. Näme, köpçülik, her kim muny köpçüligi Alla özi goramasa saklap bolmaýar. Onuň üçin meň bir aýtjak bolýan zadym biziň ata-babalarymyz musulman, ata-babalarymyz Muhammet aleýhissalamyň ýoly bilen ýörän, Hazreti Ymam Agzamyň mezhebi bilen ýörän bir türkmen halkymyz bar. Gynansakda soňky döwürlerde bir ters akymlar Iowa diýdi, hristianlaň nemesi, bir nädogry akymlar geldi, Krişna diýdi, Bahai diýdi, Wahhabi diýdi. Şular ýaly bir ters akymlar döräp, türkmeniň arasyna agzalalyk sokjak bolýar. Geliň gaýrat edeýliň, ýolumyza pugta bolaýlyň, ata-baba dini däp-dessurlarymyza, ata-babalarymyzdan öwrenen dinimiz bolan yslam dinine, pygambarymyzyňa ummat bolmaklyga we Ymam Agzam mezhebinde pugta durmaklyga gaýrat edeýliň. Ýaş ogul-gyzlarymyzy ýörite ylymly, bilimli, hawa, metjitdäki alymlarymyzyň öňüne goýbereýliň, şulardan dini terbiýelerimizi alaýlyň. Hudaý eýlemesin, bir gaýry din akymlara, nädogry akymlaryň eline düşüp, gelejekde biziň näme başymyza bela bolmaz ýaly, onuň üçin her kim ogul-gyzynyň nirä baranyny, kim bilen gatnaşyk edýänligini, Şu zadyny bilip dursun, gaýrat ediň, gaýry din akymlaryna gitmejek boluň we ogul-gyzlaryňyzy-da äkitmejek boluň. Diniň dogrusy yslam dinidir, o dinde Hudaýa şükür ata-babamyzdan bäri bar, dinimize pugta bolaýlyň. Anyň ewsafyny ýok intihasy, Nagu ýetmez diýse wasfyn Hudasy. Pygamberimiziň wasfynyň intihasy ýokdur. Pygamberimiziň öwgüsiniň soňy ýokdur. Indi näme üçin soňy bolmasyn diýmäne seň hakyň ýok, çünki Allah ony öwenden soňra sen näme üçin diýip nädip aýdyp biljek diýýär. Allah Taala näme diýdi? Inneke la ala hulukin azim. Sen hakykatdan-da beýik ahlakly pygambarsyň diýdi. Allah ony öwenden soňra onuň öwgüsiniň soňy ýokdur diýdi. Hudanyň rahmeti bolsun dema-dem, Anyň öwladyga, ashabyga hem. Allanyň rahmeti we berekedi bolsun onuň özüne we içeri maşgalasyna we sahabalaryna hemişe Allanyň rahmeti bolup dursun diýýär. Eziz doganlar, Allah Tagala bizi owwal özüne bende edeni üçin, şol ezize pygam ummat edeni üçin, şular ýaly asuda ýurtda ýaşadany üçin Allaha sansyz şükürler, hamdy-senalar bolsun. Eziz doganlar, bilşiňiz ýaly, dünýe diýilýän zat biziň ýaşamaly dünýämiz däldir, bu dünýe ahyretiň ekin meýdanydyr. Dünýäniň iki ýüzi bardyr. Dünýäniň bir ýüzi ahyreti, ahyret üçin ekin meýdanydyr. Allah Pygamberimiz aleýhissalam Ed-dünýä mezraatul ahire, dünýe ahyretiň ekin meýdanydyr diýdi. Allah bizi şu dünýäye iberdi ahyrete taýar bolmak üçin. Dünýäniň ýene bir ýüzi bar. Öwliýalar we sahabalar dünýäde işlediler, gazanç etdiler, Baýlyk-da gazandylar, ýöne şo baýlyklary bilen, şo gazançlary bilen Alla ýoluna, pygamber ýoluna, ahyret ýoluny gazanmak üçin dünýäni gazandylar. Baýlyk gazandylar, halaldan üşür-zekadyny berdiler. Baýlyk gazandylar, haýyrly işlere berdiler. Il-ýurt bähbitli işler üçin harç etdiler. Indi dünýäni ahyretiň ekin meýdanynygy tarabyndan, bir-de Dünýäni ahyrete taýarlyk üçin dünýäni söýmek, dünýäde zähmet çekmek bu bir gözellik. Ýöne dünýe hemişe ýaşamaly dünýämiz şu dünýädir diýip, Alladan, pygambardan, namazdan, täretden bihabar bolmak, ol dünýäniň fany tarabyny görmek. Munuň soňy çüýrükdir. Şonuň üçin doganlar, Geliň gaýrat edeýliň, iman bilen, musulmançylygymyz bilen, şu agzybir türkmen halkymyz bilen gije-gündiz el-ele berip, omuz-omuza berip, halal ýollarda gezip, dogry işläp, Alla ýolunda, Watan ýolunda, Pygambarymyzyň ýolunda gaýrat edeýliň. Watany Allaha we Pygambara gulluk etmedendir. Allaha gulluk etmek Pygambarymyzyň diýenini etmekdendir. Watanymyz üçin dileg-doga edip, Watanymyz üçin zähmet çekip, mekdep ýaşly oglanlar mekdebinde gowy okamak, institut, uniwersitetde okan oglanlar gowy okamak we şo taýdaky sapak berýän mugallymlaryň ýaşlarymyza gowy sapak bermegi, her kim haýsy işiň başynda bolsa bolsun şol işinde zähmet çekmek şo-da bir imanyň alamatydyr. Çünki Pygamberimiz aleýhissalam aýtdy, Hubbul watany minel iman, Watany söýmek imandandyr diýdi. Şonuň üçin Watana gulluk etjek bolaýlyň. Watan asuda bolsa, inşallah Allaha gowy gulluk edip bolar. Onuň üçin gaýrat edeýliň, imanymyzda berk duraýlyň, namaz täretimizde berk duraýlyň. Allanyň buýranlaryny berjaý edip, Hudaýyň haram eden işlerinden gaçjak bolaýlyň. Şu ata-baba dinimiz bolan yslam dini bilen mezhebimiz bolan Ymam Agzam mezhebinde dogry durup, gaýry din we nädogry akymlardan daş durup, Alla ýolunda zähmet çekip, din dünýämizi abat eýläp, o dünýäde-de Allanyň Fazly-keremi bilen Pygambarymyzyň şepagaty bilen Jennetil Firdöwse girip Allanyň didaryny görjek bolaýlyň. Alla hemmämiziň maksat-myradymyzy bersin. Alla din dünýämizi abat etsin. Alla şular ýaly toýlarda, sadakalarda hemmämizi jemleşmek nesip etsin. Alla tebärek we taala şu taýda agzybirje bolup oturyp, yhlas bilen diňläp, Yhlas bilen agzybir bolup oturyşymyz ýaly, Jennetil Firdöwsde-de Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň huzurynda oturyp, Allah Tagalanyň didaru jemalyny görmek hemmämize, hemme türkmen halkymyza, bütin dünýädäki Muhammet ummatyna nesip etsin. Wa ahiru da'wana enelhamdülillahi rabbil alemin. يغفر لك الله ما تقدم من ذنبك وما تأخر ويتم نعمته عليك ويتم نعمته عليك ويهديك صراطا مستقيما وينصرك الله نصرا عزيزا. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم صدق الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الحبيب الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين الفاتحة Eý Allanyň Resuly, eý Allanyň Resuly, kyýamatyň agyr gününde, jenneti, dowzahy adamlary seçiljek gününde sen bize Allanyň izni bilen şefagat et diýip ýalbarýarys. We yzyndan Essalamu aleýke zeýnel enbiýai, Allanyň salamy saňa bolsun, eý pygamberleriň iň owadany bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý päkleriň pägirägi bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý dostlaryň dostragy bolan pygamber, Allanyň salamy saňa bolsun, eý Päkleriň pägirägi bolan pygamber diýip, pygamberiň ruhuna salam berip aýdýar. Esselamu aleýke ýa Hadiýel Huda. Ýa Resul, ýa Resul, ýa Resul, ýa Resul, ýa Resul, ýa Resul, iş.